Ara TikTok'çuwa akıl satıp durmuşdaýan jaltay baltay turaýanlardan biýdar da naş. Karoçy gelinler gyýlar, olalar hemme değişdi. Kimin horlanasy ýetse, terdim şaýa surat goýan 120 kilodan näçe kilo horlandyr. Şu gelinimizde şa horlanma, näde horlanýanyň sebäbi ba öz bilen jaňlaşýany düşündirýär. Aýdýa näme horlanmasa, aşagda account nomeryny goýan jaňlaşyp alym kimin horlanasy ýetse döneýse 200. Biz bu sanygym taldan yasalan taýat ýany arryklap dur semri bilmendir beder. Gedaýdaýdan bu sanygym halky arryklapjak bolup derbeder. Bir videoda, iki videoda, üç video, onlarça video çykarýar halky arryklapjak bolup. Men bu sanygym semri bilmendir beder. Aşyklygyň elinden, aşyklygyň derdiniň elinden, mana ellenmeden garaň çok ýanyp bolup galandyr. Ellen mana görün. Boýnumadan garaň mana alman sapagan bolup galandyr. Arryklap, aşyklygyň derdinden. Aynı gedaýaplar goýaýda endi merdim arryklajak da semrijek zordan arryklajjakmy milleti halky. Bunu goýaýyn da endi başga bir täze gurrun bar dostlar meniň suratymy aynı gedaýaplar bilen oňarýarlar, ýasaýarlar, toý edip durup, nikah edip durup, kim urşýar şunu kommentriýamam dolup galýar. Zordan üýlendirdiňiz meni asiller. Niçkämlenam ýa-da toýun haçan boldy? Gedaýdaýda bilen bizler çağırmapsyň diýip. Ol montaj yasalan gerçekden Meniň hiç bir meselemim ýok, alakamym ýok gedaýablam bilen. Inanmaň, ol suratlara inanmaň, hemmesi montaj dostlar. Halliş haramzada zaya maşinlik milletin halkyň pulyny aldap aldyň. Ýydyň garada gonmergiňe haram garnyňa gawmyşýan çyşyp gitdiň. Soň men seniň üstüňe video galdyryp seniň kesip çatal, forse, mosur ýüzüňe orta getirdim. Öz türkmen halkyma bildirdim seniň nahil haramzada zaýalygyňy. Orsuň dülünden dünýä gelenligiňe, binikadan tapylanlygyňy. Götüň 120 ýerinden gystyň. Ketde accountyňda, TikTok'da. Indi sen haramzada menden şolaryň sokdum çykarjak bolup terjime taç adly atdan account kurşap TikTok açıp meniň üstüme video galdyrýarsyň. Seniň her iýon bokyň bilýän men halliş jigiň sikeň seniň haramzada maşinlik. Erkek basaň mara sen de mana şinýanjak sik babasa jülliliň bar bolsa öz accountyňdan galdyrsaň üstüme video haramzada. Terjime taç accountda girip meniň üstüme video galdyrýarsyň eksilerimi kurşap. Ejeň amyna eltip tık meniň eksilenme videomy haramzada. Sen var tutan yerimde zayalarını tek ha. Sen durun tek ad kaldı haramzada. Senin jigiň, doganyň sikeň halliş murdegaw. Siket taşşaga yapşan sakır kayanık bolup ölen. Yüz gözüňde deme senin bir hiç bir nur galmatdyr senin haramdan iýip. Men bul zaya haramzada sögüp otin bazılar aýdar näçin inesine gitýärsiň, ejesine gitýärsiň, ejesinden sögüp ýörsiň diýip. Olanda näçin terjime taş atdan account açyp meniň ejeme sögüp. Ol sökse menim sum oturar mu haramzada sökse? Ha? O bir gayrat, namussuz, şerefsiz, yüzsüz, 180 kutaktan adam, halliş zaya murdegaw. Emmezana, salamu aleykum mehvan dostlar. Edil emmezana diýaly menem gördüm videonu, uratdyňyz, bellediňiz, dawa beýde beýle bir toparda atlar ýaldyňyz beý. Neme barada? Kim şol owan? Arif mi? Şol owan şu barada. Dostlar, size şunu ýaly, bir daha edin. Açıklama, iki video, ikinci video mendin açıklama. Ödüm açıklap, indi men açıklama video etjek. Gelin pohu istop ýaşaýar. İkinci video, dinle. Arif mi şo owan ara şo owan, oňa mesele çöýdýän orda, oňa senin wyjdanynda ulan bolýan orda. Sen etmelekeniň de şu işler jigin. Sen etmelekeniň. Getirilen oğlanlar var, bir topar Polşa, gelen oğlanlar var, videodan var, bir topar oğlan geldi. İçine goýmadyklarymyz var içinde. 2 ol edenlerimiz var, 3 ol edenlerimiz var. İçine goýmadyklarymyz var. Ol bar. Bäriň içinde ne kömek edenlerimiz var. Döwründe. Doğru değil mi? Döwründe ýani bir ýylyň gurruna. 20 ýaşyň gurruna. İçinde ne kömek edenlerimiz var. Ya telefonla gurgurlaşıp çöp berenlerimiz var. Käbiriniň meseleni Azerbaýjanda viza bilmem. Bir mesele dokument gerek bolup. Hali şeyim şo taýdym. Sen sen edersiň bari şu dokument alyp gaýt, şonda viza berýärler diýip. Neme? Karta papyta alyp şoňa ýedinlemek kän. Onu hem şimdi men gowy atlar edimde gözüňizde görnämokda, adamlar kömeginde gözüňizde görnämokda. Nirden o yerde galan bir bilimsiz, okusuz, oňyň gapysynda Katardamy, Bahreýnde, Kuwait'de mi asy nirde bolýan olsa 300 dolara garawul köpek bolup berene. Gole gelýän-de. Men şoňa düşünemem. Şeýle bir söz var türkmende, dogry diňläşme. Dogry gurrun aýtsa. Her olan toğuşany öz taýsy bilen alnardy. Her olan toğuşany öz owasyny taýsy bilen alnardy. Eder şo gurrun. Bizim öz içimizdäki meseleni
gidip niye asıl özümüzünkiler edemem. Ne için hiç kim tebe bizimkiler bilimli, alımlı ya da düşünceli adamlar. Bizim ötük doşlamadan özümüzünkiler. İlim meselesine koşuyorum diye. Bir Arif diyen oğlan, oğlan. Eğer sen onun akıllı vicdanlı olan olsan ne şu sen üstünden tavsırmalar, dokument tavsırmalar. Sen dokument tavsırlarına yok, pul verilenine yok, pasport uğradılarına yok. Şunu yerine çıkan. Ne için çıkabiliyor mi? Bu oğlan Türk mü yankıyım oğlanın menne götü ağırlı var. Şimdi götü ağrıya beni vardı. Ne için diyorlar yırttım götürmem. Manın şu ve şun eginleşlerinin şun yardım. Ne diyen de kovum diyen kovumladım. Diyorlar götünü yırttım. İlk başta yine bir oğlan çıktı. Türkmenler sizin yemede yatan ne diyen de bebecikliğine de ne deyin. Ay Türkmenlerin gelin yıllarında ne deyin. Ona uçtu ölüp dur şu haşit videosuna yırttım ben yılına teyden oydum. Yılına koydum. Yılına oydum. İkinci de Ceren Oral'dan meselesinde. Ceren Oral'dan ajandatları son konu okudular seni doğru. Onda da bizimkiler video çekip seni kalkardı uçtu yani hiç adam eden ha. Ceren Oral'dan no okudular seni doğru etti. Şonda ben puan Ceren Oral'dan var ve fakir param dağıtmadım. Desti pazyaşka puan. Şonda ben yıldan görürler. Düşünüyor musun? Bu dağıtlar birinin vicdanı, birinin hakkı, birinin iyisi deyip edilen dağıtlar değil. Bu dağıtlar prinsipiyal edilen dağıtlar. İdaşından kimden gizli veriyen ne? Gurlayan dağıtlardan ama hemmeti. İdaşından gurlayan hemmeti diyen yani. O dağıtlarla gurlayan o. Beyadaki teyade başlan dokument omoryanca olunçlar. Yeden oluyor da hemmeti de yok. Oğlum geçen yol men damla geçtim oğlum olurluk diye şu atıyor. Oğlum hata var hemmetin hata var hemmek şey verdi. Yani yankı mesela inne gaydi versek yankıda bir zarifin aydiyanda da doğru mu yalan mı derken da gönü alış evet alış maşini alış oldu. Dostlar siz pul berlerine yok yiyeceğiniz doğru değil mi? Pul alınanda yok. Pasport uğradığında yok. Dokument hazırlanında yok. Ne hem oldu? O pulun ne yapı prosenti izine ait o datları yok bilen yok. Öyle mi çıkıp görülemez ne yapsın? Ya Ankara'daki Vietnam'daki itim Vietnam'daki bilinki. Şu öyle sıyılamayan olan eken şu. Hakikaten mi öyle sıyılamayan olan eken. Namussuz olan ekenler ay. Mesela yok. Allah sana ara yamanlardan uzak tutsun diydiğim şey ben yamanlara yakın tutuyor da aray. Şimdi ama ondan sonra yine şunu yana burada hatta dostlar. Dokument meselesinde nedir Türk Orset yer yengel olmadı da Polşa gelmeden mümkün. Mesele yok. Yani o karışmalı var İtalya. Şimdi yani ben spakoyn dille düşündürüyorum. Bir de şu an 2.42 var. Ben şu an işlemeye geldim. Ben şu adam 2 tane olanın nimetini getirdim bana. Böyle şu. Ana. Sen 2 tane olanın tırsağı kırılır. İkisini bile dur. 2 tane olanın tırsağı kırılır. Yani şu adam ben daşından işleyen ayım köpek diyeceğim. Yani ki bu Arif değil yani bilimsiz ayak yalana şu düğerden dağdan dağa kılgap koyun vakıp yorun granitsa koyun vakma yani sopan şu elbetler onun granitsa kök çöplep yorun hileyle sayılar da böyle rahatsın yani hani granitsa kulluk eden olanlar bilenler uçkuda kulluk edenler kök çöplep kovmayda deyip yorun say bol ya falan işinde onun bilimsiz o bu kağıdı suut değil hukuk korucu değil prokuratör değil prokuror değil hakim değil zat değil. İyi saat yok yerden ne şunu anlamam şuna pul vermem olur mu? Adam karalamam ya anlatma. En geçeni fikir ne o men ha. It. Oman kapıdan geçen $300 Bahreyn'de mi? Umman'da mı ya? Umman'da mı? Kapıdan karavulluğun fikir. $300 eline $50 göster bana ondan maskara etmeli de mümkün eken ha. Oynak da onun fikir. Değil mi? Lakin de subutname. Ne subutname dedin mi? Tiktakçilerim deyip. Haram zaten. Sen doğru gurlemene. Ulan sen Türkmen'in arasına girecek oluyor ha. Granit'in sıyımın arasından yürüme bari ha. Berden mesela berde çöğüler öyle yapılan mesele yok. Sana garankı sen yani yeni yolu o garankı sen düşünmüyor musun ya atlara? Eline delirak ne mi versen kağıt versen pasport deyip eline delirak kağıt versen son gün aeroporta var adam sen. Düşünüyor musun? Sen ya lo garagum bile yeni yolu sen ya sen koyun sıkıpıyorsun. Sana garankı ha sen düşünüyor nesin? Bıraklara ben sana düşündüreceğim bunu mu? Ben öyle Türkmen'den mi çekeceğim? Türkmen falan çekeceğim. Türkmen'den mi diyecek? Onların bir yerden çıkıyor. Bizim kardeş, bizim doğan ne? Onlara değil. Hakiki Türkmen'de, Türkmen falan içindekilere diye çekiyor şu bizim. Düşündürüp bilen mi? Onun için dostlar. Yankı vurun. Pul almanında da izin ediyor. Berlin'de de. Pasport hazırlığında, dokument hazırlığında. Eline neyme dokument vardı. Neyse prosenti eline vardı. Şimdi ama neyse edildi. Kim bilen edildi bu işler. Bir de malgıdar olup gördük ha. $300, $200, $300 değerli bir de. Biz sokulumuz o nesmimiz okulup diyorunda. Alga vize oymadık bizde de var sonra ezetin suratu var menne. Hava. Doğanlardan suratu var. Maşkarasından suratu var. Alga koyup bol ya mesele yok. Mesela ne diyeceğim? Ben mesela ben gördüm çözmedim benden arkadaş özlük. Yok onu halka çıkarmak gerek gel. Şimdi benim o nesmimiz olarak okulum diyorunda. Bir de malgıda alıp gördük alga halka çıkaramdı. Yok da söz yok oraya. Son
Bu mesele men bu video näçe çekýän? Öýe Türkmenlemde açıklamak üçin çekýän. Bundan galy berse de kim hakikat, kim neme, ýa-da randowlar çykyp ýatýar şu an. Randowlar gelip ýatýar. Neme, günler belli bolup ýatýar. Adamlar gelip başlandan ýene aýdyp berjek, nemmäňde. Şu video çekdirenler, şu taýda 4 oğlum, 3 oğlum ýüşüp çekdirdim şu videonu. Men hemen adamlar barly. Men onu öýlenem nemetdim. Seriýala geçdim. Paskriti. Sizin işiniz biten ok. Şükürüm size. Siz şu 3 oğlunun işi biten ok. Pulun adam belli böyle galana garaş değiller de, garaşmadığına da galanan berlen ok size. Ardan adam nira var baysan da ne vatan in hamen. Şunama. Şeyden geçin. Biten ok. Anladın sizin o wanı çözsün de şunu. Den o wanı ödmedi diýeçelinde çörek pul uratmanda. Bu da bazı TikTok. Şurada da ara sonra adam yerine koyup sonra men üstüme kuş koyan olsam. Siz de şoğurun şu çoğulun. Şöyle nasıl medelemez. Ne berden publişnaydan. Şöyle mokşan men. İşiniz bit ağzına geldi işiniz şu da. Bitecek baba ağzına geldi dedim beyttiniz de. Şöyle ne oynasın ki? Aydan o kalana. Erkek köpekliğin bağı olsa. Şu üçüncü de değişti. Üçüncüden birinin erkek köpekliğin bağı olsa. Şu mesele. Ondan sonra kino çekin. 9 dakika vatandan sonra. TikTok'lara çekin. Men size bir cevap verdim son kolondan. Ben ne şey uzak uzaklaşırsın şu video 10 minutluk video. Ançösünü söyleyeceğim. Neme? O çözsün de mesela o kaliyet. Bilimsiz üstüne yeşiniz kendi Mike'a yedirden geyip verecek o kadar bilmeyen bilimsiz değil mi üstüme kuş kuruyan adamı siz de şu ancanız sağ olsun. Yok mu hoca derim. Menin heleyimin adından aydıpsın dost. Senin hem heleyine gürleseler yakmaza deyiptir. Seret bana doğan dost. Senin heleyin kapısına men mi vardım? Şöyle takırdadım. Orozun heleye men sana aydyp berjek deyip. Heleyin özü gelendir bana TikTok'ma komentriya yazandır. Ha işedendir aydyp ber deyip. Eğer bolyon canavar heleyini yığna bilmese, sakla bilmese, menin günahım näme onun için? Günde bana 150, 200, 300 heleyler diýmeýin de, zenanlar, hurmatly ayallar komentriya ýazýar, ha işet ya menden aydyp ber, goşgy aydyp ber meniň adymdan diýip. Meniň günahmy? Zordan aydyp berýänmi? Ay sen heleýiň özüň sakla özüň heleyem diýme, ayalym diýip. Hurmat koy bir azajyk. Hurmatly mehriban zenanlara, ayallara. Garaş, durmuşyňyz gowy geçsin. Anlaşyň. Gowy şatly wagt geçiriň. Heleýiňiz, ayalyňyz başgalaryň derwedesini kapysyny taktaklatmaz ýani. Hani senin heleýiň haýsy gaw, görkezden maňa men haýsysyny aýdyp beripdirin aýdym. Ondan am ýok sana. Senin ýany yüzlerçe maňa komentriýa ýazýar, maňa goşga aýdyp ber diýip. Men haýsylygyny niden bileýin onuň? Indi sen munyň oradan heleýi haýsy gadyp TikTok'ma girip barja videolarmy seredeýinmi? Baştan ta sonuna kadar munyň heleýi haýsy gadyp. TikTok'ymda kança videolar bar, videolar menden haýyş edenler bolan şolara men aýdym, bolsun goşgy bolsun näme-de aýdyp berendirin. Zordan aýdan dädirin hiç wagt birisine. Senem şunu gowja aňlaýagay dost. Öz heleýiňe islah çyk gaýdyp başgasından aýdyp ber diýip haýyş etmez ýani. Şamal bolmasa daraktyň yapragy şahadyny gymyldanyny gördüňmi sen? Görendäsiň hiç wagt.